Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler. Hoş geldiňiz bizim kanalamyza. Şu gün 2025-nji ýylyň 1-nji awgust gepdäňim anly güni. Eee, Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanalyna hoş geldiňiz. Men şu günkü gepleşigimde Türkmen halk korumpirleriniň ataly oglunyň diýilmeli diýip şu temany gürleşek. Şu tema boýunça şu temany başlamakka men size bir näçe video görkezek bolýan. Hormatly watandaşlar, ondan şu video boýunça biz gurgun ederdik häzir. Ünsüň, barmyň. Ine görüşüňiz ýaly şu 3 günden bäri Newit dagda, pardon, Newit dagda diýen, Marda Newit zawody ýa ünsüň, ine näme goýýan? Ine hormatly watandaşlar, Marda bir Newit zawody ýa Newit bazasy ýa şol bir näçe günden bäri ýanyp gelýär we şu gün men ýerden gürleşdim, şu ýerdäki adamlar bilen hälem tündük bilen oklar, pajarlyk ýok diýär, ýetişen ok diýär, hiç ýeri ulug ýok, bir ýürütülüşden täze enjamlar ýok diýär, şol ýangyny öçürýär. Şurýaly ýagdaýlar. Elbetde rejim diňe öz kultywy zatlaryny diýär, beýleki sosial, hojalyk işlerindäki zatlar, ýani avtozapravka, ýani gaz, newit satmana gerekli zatlary finansiýat edilýär. Şonuň üçin newit baza ýananna elbetde bu helakçylyk, muny ýani beğenmeler ýöne gynansaň şu rejim şu ýaky bir kiçik zada da reaktör bilen ok, derul söndürip bilen ok, oňur bilen ok. Näçe hökümet ýykyldy, dogry ýykyldy. Men şu gün Liwatdaky watandaşlarymyz bilen görüşdik. Olar günaýdy. Häkimiň ýanyna barýar. Kanun bolýar. Zatka sorasaň aýdýar. Kimin ýanyna barsaň şoň ýanyna bar. Nire arz etjek bolsaň bar prokuratura bar, bar oňa bar diýip ýüzlerine aýdýar. Ünsüň. Halk tarapyndan saýlanan prezident häkimi işe goýýar, olam bir saýlap teçik goýýar da o herkim oýanok. Şol adam halka hyzmat etmeli adam. Halkyň wekili gelip bir zat soranyny kanunçylygy ýok, zatka bermesiň bolanok. Olam o men berjekkä men kanun diýse, nire barsaň şoňa bar. Arda ýatsaň arda ýat, näme etsen şonu diýip gün ýüzüne guralýar. Diýmek korrupsiýa ornaşmady. Korrupsiýada ýaşaýar bular. Korrupsiýanyň üstüne bular günde işleýärler. Şoň üçin biz şunu durulmasak bolmaýar. Bizim hiç ýeli başga mümkinçiligimiz ýok. Egerde bagtly ýaşajak bolsak, nesillerimizi bagtly etjek bolsak bir şey etmeli. Ýene bir video bolajak bolýan size ünsüň şu ýerde watandaşlar. Ine men size her wagt aýdýan bolgunlar bilen talyhatly öz hakyňyzy gowrak görüşiň. Çenden geçmeň, ýöne hakyndan ýani peteltmeň. Ünsüň. Ine Türkmenistanda polisiýa bir maşyny taklaýar. Ünsüňlerden şoň. Bilmeýin etrap ýolu ýani polisiýasy. Kapanmasın. Ya oynayalım şunları dedi. Kaymadan. Yolu hapadık yani verdiler. Biliyorum ben kırda oydar oynayan hapadık sayarım. Oynayan kırda oydar yolu hapadık sayarım. Maşin hapadık verdi geldi. Maşin hapadık verdi ama daha farklı. Şu derecede ya oynayalım sen paraydan.
Açma damat. Yok ben seni uyuda destem oluyor ama yaxşı korkutsam oluyor da. Maşinin renkini taygar biliyor musun? Koy, ağamca bu kaptal. Görülenek mi? Tomardan o kaptı. Öz yerine tutulma bu Tutumak ben kanun soruyorum seni İhsan. Ay canlarım tomardan o kaptı. Demem çıkaramak yarar. kaptal olma. Yap böyle onun derecesi var. Onu Düzgünü var yap olma. diyecek kolyanın nomuru görünüyor. Nok yenide, nok sonlar derecede diyecek kolyan. Tabii. Şeyde de ama Evet. taşıydı. Kapağım. Taşvidini aydiya sotaydı. Taşvidini aydiya. Maşinin renkini taygar olmuyor. Aynaların taşlarını taygar olmuyor. Devletin belli sınavları görünmüyor. Taygar olmuyor. Hem de vardım. Kim taygar veriyor? Aynalar arasında ne olur? Düşün mağaram metin yani. Benim sabahım. Benim kaydı. Bu taşını kapat yok ya deyip Kapadokya'da sotaydı diyor. Sen yanasın gezeceğiz mi? Nerede çekin? ben mi? Ben. Şudur şuna gitti öyle. Böyle. Şu maşini mi? Onlar değil. Arbedesin. Ya ben kanun soruyan var. Ben kanunu çağıryan şeyler mi? Maşinin hafta diyen. Ben sana ayıttım ağam. Devlet benim görünüm modelisi konuşuyorum. Ne var mesela şeyde? Maşinin da sıfat. Keşke kafa gitmiyor yani. Maşinin taş keş bakımında da yazıp sotaydı o kay. Nomurum yazıp ayna da yazıp renkem yazıp. Renkem taygar böyle. İnsan edemem ben kanun soruyan senden. Benim ağam benim de var. Sen benim kanunu çağırdım şeyler. Onlar var ha. Dağdı çık. Olma o ağam. Ben kanundan başka işler diyemez tamam. Benim sana ağam canım. Çıktım mı ağam çıkmadı. Sıtkımdan çıktım da. Sıtkımdan çıkamak ver ağam. Sen yadan oradan Yok çıkıyordun. sıtkımdan çıkamak ver ağam. Yadan oradan çıkıyordun. Hakikaten gelip şu maddede ya ağamla şu derecede şu mal yağdaydı. Ya Haydi oturuyorsun. Şu maşinimle mi gidip adet? Öyle mi? Yok. Buyurun mu diyecek? bilmiyor. Şu maddede diyen ağamda. Yadan oradan geçecek mi şuna? Gidecek O mi? mesele de ağam. Yani ağam değil. Onlar var ağam. Bırak. Onlar ne mi? Yine yani. Ben senden kanununa çağırdım. Seni benim emmek şey yok. benim sana ayacağım. Şunu yap böyle. Oku diyen. Şunu yap böyle. Orada yalan diyen. Demem çıkaramak diyen. Ama ağam benim şu mal yağdaydı. Şuna ne dedi böyle? Bu makine ağam. Hiç iyi. Yok. Yanlış yaptı o zamanlar. Kaşık değil. O maşinin yuğma ağam. Hiç. Yuyan ben. O Gerek orada yuyan. maşin yuğma. Şu Ünsür dinlänme bolsaňyz men size gysga çaýdaýyn. Bir hafta ýolakçyny polis saklýar. Bilmeýän etraf polisi. Saklap men iştiraf ýazjak maşynyň kapa eýilip eýle diýip aýdýar. Olam aýdýar. Näme haýtmadan esatyna sen ýazjak diýär. Söwüşmek ýokdur. Akyň ulaşar ýaşul berekerler. Men şunu serdip bir begenýän sebäbi salyhatly, arkyn, polisiýeska kanuny ugrudýar. Gaty uşul. Bolmasa olar sana üstüne ştraf ýazýar, maşynyň kapa diýip seretmen. Maşynyň kapalygy näme belli? Egerde seniň maşynyň reýkini saýryp bolýan bolsa, onda sen kapa maşyny ýöne onun üçin ştraf berilen. Egerde nomuryny saýryp bolýan bolsa, görünýän bolsa, onda ştraf berip bolanok. Egerde aýnalyndan seni görüp bolýan bolsa, onda ştraf berilen. Ýa-ni çenden geçek boldy polisiýeski ýaşuly gowy edip düşündirdi şoňa. Ondan şol polisiýeski prawany eline berip kete çykyp başlady. Näme biz marza ýazak bolýan, men 9 ada aýdýan sana maşynyň ýüzek kämi, ýa-ni türkmençe geçip başlady. Gepiň tümek göri, organlar bir zada düşünmeli. Men ine hem organlar bilýän. Siz cinayetçi adamlar, siz kanunçul adamlardan katam etip cinayetçi adamçylar geçdiniz. Serdar Berdimuhamedov, ine derdim ünsürün men size görkezeyim. Şu adam elini konstitusiýa goýup, men halkyň ýa behwidini, haklaryny gorap Türkmenistany östüren men konstitusiýany käpil dip aýdan adam, konstitusiýany bolup adamlar daşar ýükden ogurlaýar. Ünsürün adamlar ogurlaýar. Näme üçin bir aktivist çykyş edip şoňa ýanky ýalňyşlaryny aýtsa, şonu ogurlak getirýär. O jenaýatyň aňyr başy. Getirmem ýanky zindana atyp ony helak edip, bikan ýagdaýda suud edip, şonu helak edýär. Men diýjek bolýan polisiýeskler, sizem şoň ýerden ýörýäňiz. Şoň eden zatlar ne diýýär? Siz o
kanun kanuna hormat goýuju we beýliklerden kanun talap edici adamlar. Ine men özüm sekürde işleýänler. Biz çenden geçmeli. Biz adamları kanunsuzluğa çağırmaly. Kanun bolýan bolsa düşündirmeli, aýtmaly, gaýrat edin, gaýrat edin. Bir gerek, iki gerek, üç gerek bolmakmy? Polisi çağırıp onu ýygyna diýýär, şoňa jerime saldyrýar. Gebin tümekler siz polisiýskiler. Siz kasam aýtdyňyz. Men kanuny hormat goýar, men halkyň kanunlaryny, haklaryny goran diýip. Siz o birinji özüňiz bolýaňyz. Bir kelle alar ýaldatdy. Ine şonuň Türkmenistanda ýaşar ýalylar, ýaşlar, hemmeler, garlar, hemmeler gaçyp gitjek goýar Türkmenistanda. Men şoň şeýle terroristler diýen. Düýüründe boldy. Biz finala geldik, boldy, indi çözmeli. Ýaňja gören bolsaňyz proseduryny çykyş boldy. Şu çykyşy biz bütün dünýä iýerip bizi düşündürýär. Biz saýlawyň gatnaşyp gördük, çözülmedik. Biz kanunlaryny talap etdik, depelenip, ýa-ni ogurlanyp gidilýär. Biz prezidentin kanun talap etdik, üntenmerenok. Biz kanun ýolundan görüşüp bilemzok. Kanuny hiç kim tiýerdenok. Bize ya ýarag berin, ýa-da siz içine girip bize ýol açyp biz şu prezidenti aýyrjak. Ynamdan gaçdy diýip ine biz şu ýaly ýüldünjek bolýar. We onu ýarag bermeseler, onu olar aýdalar. Sizin ittinlik ýolla adatlygyňyzy almana hakyňyz bar, jarnamyň esasynda. Boldy bu tordy. Indi biz çykyş edip, protest edip, ýa-ni bular kanun düşündirjekler. Polis bol beýlik bol. Biz barýat öňümizde durýan, näme esasynda durýan? Konstitusiýa esasynda. Sen polisiýski diýenler, sen ogry, sen prestupnik, sen jinaýatçy, biz seni tutmaly. Ýaňjyna TikTokda ýazýarlar. Näme murada tok ýok, nime ýok, bu şaýlary üýçdük, köprüňe baryp, pagruş getirip adamla dagdýarlar. Ol jinaýat iş. Hiç kim hakkı ýok. Şöyle 3-4 tane aýalar gidipdirler. Ve yan aýalar gidip şol 15 tutkama tutdylar balar etdiler. Sebäbi siz maý berýäňiz. Şuraya üýşüp durduňyz, birini tutdular, ýa-ni polisiň elinden tutup seni o elleme şunu diýip, ya şol adamy bujaklap goýbermeliler. Bir ýerini saklamaly. Polisiýa diýen gün türlüp barmaly şöyle. Arda ýazmaly. Prokuraturan çağırmaly şöyle. Şöyle prokurora aýtmaly, bir güne ýagdaýda adamyň önüne togy ýok, swedi ýok. Öňe çykyp ardyna aýtjak bolýan bir güne ýagdaýda diýerler. Iýine düşüp siz goramaly şonu. Ya gorayan organlar jinaýatçylar. Biz şonu etmesek bizim başka variantımız yok. Ine şu nägerlik, ine şu kanun tarapyndan hereket etmäne şu nägerlikleri aýtmana ýol şol. Şonu size düşündürýär. Pikir etmeň, ay Gurban Ýüni hemme hormat toýa, hemmeler näme diýär, biz gollanyp halky. Gurban Serdar Berdimuhammedow hormat goýan adam ýok dünýäde. Bunu hiç kim kabul eden yok. 3 ýylda Serdar Berdimuhammedow Tokayew bilen ýüzüňe görüşdi, nime bilen ýüzüňe görüşdi, Putin bilen ýüzüňe görüşdi. Başga baran ýeri ýok ama. Onu baryp çykyş etdi, ýöne o ýerde dejurny çykyş, ipdenip prezident baryp çykyş edämer, şoňa ýol mümkinçilik berilýär. Sen diktator bolma tabanjak. Ine şonu edenim üçin Kakasyň gahryman ýa zwanya berýär. Şu bizim oturup hiç tat diýmeýänler. Men elimde ýarag alyp görüşüň diýmek, kaçanla üýşönüňizde biýrek biýrek bar. Goramyň hemme şertleri bar. Orap bolýar. Gorulmasa eger hemme tut wagtda dogun gatnaşygyňyz gelsin. Olar gelse beýni kalkan biz galdyryp hemmemiz barar şöyle. Şol 3 tane adamy saklanýar. Şuraya hereketler bolmaly. Ine şuňa ady berlik hereket gurmaçyň hereket diýär. Biz edem dokşony bir üstümizde bir zat ýetip gygyrsa imtim kellemden şakdalyp gydýar. Ine ýaňja men görkezdim, ýaşuly, akylly. Men aýdamok şol institut tordy, nime ýany tordy ýöne öwrenipdir. Şol maddany öwrenipdir. Şol ýerde aýdýar. Egerde maşynyň renkini saýgyp bolýan bolsa, ýa-ni belläp bolýan bolsa, onu oňuştarap jerime salynýar. Nomer görnýän bolsa, şaf jerime salynýar. Näme ýazny etjek? Ýa, men häzir gidip tutuly etjek seni, üçüňi arda ýazjak. Hatda boldy. Arda ýazamok, hiç tat edemok. Prokuratura çenini geçti, polisler bispredel edip aýdam ýok hiç tat. Ay murada hiç kim dinlenok. Dinlenokmy? Köçe bekleň. Dinlenok hekimlige baryň. Alyp gidýärlermi? Üýşüň. Polis alyp gidýän baryň şo ýere, MHM alyp gidýär, MHM. Aýdanokmy hiç ýerak gidýän? MHM bilen polisiň arasyna baryň şo ýerde şolar, siz orada.
Şeýdip adamlar gormaly, şeýdip. Men efirlerimde görkezdim, Ukraina näme etdi? Entek oýullar, korrupsiýa wagtlary. Gidýä ýüşýä, talap etdi, bir gezek, iki gezek, hiç şart ýok. Alyp çykýan kostyum alakly gowja geýinen maýary, ýani muzulka salyp gapyny ýapdy. Sen muzulkada ýaşamaly adam, sen korrupsioner, sen ganhor, sen näme zat? Ene şeýdip aýtdylar. Şeýitmeli. Ýene bir video material okudum, hormatly vatandaşlar. Ine şunu diýerdim, türkmen halkyny ağırlap, Kakat tarapyndan prezidente gelip, imtim kameran öňünde gürläp bilmeýän ukypsy adam Türkmenistanyň öňe üstüljek bolýar. Edi bilen o Türkmenistan katastrofa getirdi, kakykysy. Türkmenistan bergide, kakykysy allygyna pul ödýärler bütün dünýäde. Şu bir döwlet, men şunça milliard televizyon fonunun ma biz 2024-nji ýylda şunça gadanlyk diýse, ılgap barıp şonun pul bolýar. Utançsız bir hayal. Häzir başga bir ýere okuyayım. Şu ýerde bizim bir vatandaşymyz arz edýär, ünsörüm. Türkmenistanyň içinden ünsörüm. Здравствуйте всем, неравнодушным, за понимание, за поддержку, за теплые слова. Меня это очень сильно поддерживает и трогает. Хотела поделиться с вами. После всех моих актов сложилось такое впечатление, что они всячески сейчас пытаются на меня найти хоть какой-то компромат, какие-то пропущенные моменты, нарушения мелкие, в работе, может быть. Конечно, это естественно, они пытаются защититься, нужно отчитаться о том, что факты не подтвердились. Будем держаться. Так получается, что я одна, а их много. Ну ничего страшного, я думаю, прорвемся. Спасибо всем. Ine şu ýaly aýallary gowlamaly. Sebäbi ine şu ýaly adamlar bizim jemgyýetimizde adalatly saklap durýar. Munun egerde şu ýaly orta çykyp aýtmayan adam, aýdan adam bolsa, onu azyjyk polisiýa çekilýär, prokuratura çekilýär, prezident çekilip başlaýar, ýüzüne urýarlar. Adam adalatly emine berip başlaýar. Şu ýaly çykan adam hökmen gowramaly. Şu bir ýerde adamla ýüşen polisiýa gelýärmi? Derrew ýaş bolany bak durmaly şöyle. Näme çyp alyp gidýär? Näme diýip? Olum bir tane ije. Keypine gelen o şöyle. Bazar gelen ýerde tatmany gelen o. Problema aýtjak bolýar. Eşden ok. Hekim çağırtyn. Polisiýa gelip. Hekim çağır. Hekim eşdin şu daýran aýdan zatlaryny eşdin diýip adalatly gözlem şöyle. Uruşun diýem ok. Gyrışyň diýem ok. Adalatly gözlem. Adalatlyk näme çyp Türkmenistanda ýok. Adalatly gözleýän, gowraýan we saklayan adam ýok. Diňe halk etbilýär. Gördüňizler, polisiýalar jenaýatçylar, prokuratura jenaýatçy, tutlar jenaýatçylar, häkimler jenaýatçylar, prezident jenaýatçy ganhor. Bular näme etýär? Bular saklamaly. Ýeketek organ bar Türkmenistanda, konstitusiýany we adalatly saklap biljek olam halk. Hiç kime inanmam, polisiýaska oňa inanmam. Ine gördük. 34 ýylda bular terroristler bolup kaldy, beýlekler bolsa ganhor bolup kaldy. Empeler. Hormatly vatandaşlar, men ýene bir gerek size ýatladýan, biz ýalňyja proseduryny çykyş etdik. Biz finala geldik. Nesip bolsa, biz şol ataly ogly jenaýda jogapkärçiligi çekýär. Jenaýat jogapkärçiligi. Şoň üçin indi ýatmak ýok. Haçanla adamlar galanlar goşulyň. Meçide gatnap başlamaly. Biz meçitden başlar. Her 5-nji gün meçide baram. Üç başlan. Şo ýerden hemme zat başlanır we köşküňiňde oturur. Ine biz gidlemde ok etjek zatlarymyzy gönaýýar. Meçitlere gatnap başlan. Meçitlerde görýän adamlaryny gürleşip zat edip maslahat edip başlan. Birinji liniýada adamlar bar, indi ikinji liniýa, üçünji, dördünji liniýa adamlar gerek gaýrat edin. Anam bizde bizem barýar. Sizem goşluk gitmeli. Hemmämiz bile çözmeli. Bu Murat Urwanyň problematy, Düýejiň Talybyň Nuryň problematy, bu bizim halkynyň problematy. Şunuň bilen men efir gutarýan, men häzir TikTok ýerjek, näme soragyň bolsa şöyle
gülüş bilersiňiz, efir berip bilersiňiz. YouTube kanallarky efir tutulýar. Hoş sag bolun. Innik gepleşikler çelli, innik ruşlar çelli. Hoş sag bolun.